Beýi döwrewap kärhanada hünärmenler tarapyndan iýleşlenmeden isleglerini öwrenmek we pasyllaryň aýratynlyklary göz öňünde tutmak arkaly döwrewap, gelşikli we rahat aýak-gaplaryň durly görnüşleri şeýle-de okuwçylar we talipler üçin niýetlenen köwüşlere öňdürler. Gerçek garyt nişany önümleriň sanawyna esasan ýeňil aýak-gaplar gündelik durmuşda geýleýän aýak-gaplar, mata köwüşler, lokmaçylyk idaralarynyň işgärleri üçin aýak-gaplar we başga da durly maksatlar üçin niýetlenen aýak-gaplar bar. Bu ýerde ýürüten niýetlenen aýak-gaplaryň 800-den gowrak görnüşi taýýarlanýar. Her günlerde kärhanada gaş bassyna zinanlara we çagalara niýetlenen aýak-gaplaryň täze görnüşleri öňdürilip başlandy. Gerçek garyt nişany aýak-gaplar öňdürýän kärhanada täze önümlerini nuskalaryna taýýarlamakda dünýä tejribesi hemde halkara bazaryň ösüş ugurlary nazara alınýar. Kärhanada öňdürýän önümleriň hilini ýokarlandyrmak we görnüşlerini artdyrmak, şeýle-de iş orunlaryny köpeltmek boýunça işler ýygydyny anyp barlýar. Önümçilik kuwaty ýylla 32 million jibit aýak-gap öňdürmäge niýetlenen kärhana 14 bölümden ibaret bolup, ýa-da tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylanlar. Bölümleriň her birine işleriň durly tapgarlary ýerine ýetirilýär. Yerli çiğmalan içerki bazar amatly bakadan aýak-gaplar bilen öpüşetmäge ukyply kärhanada öňdürlen önümler daşary ýurtlarda da ul istegden peýdalanýar. Önümçilik kärhanasynyň iş alyp barýan ugurlarynyň ýene-de biri torbalardyr. Kärhanada mektep okuwçylary üçin niýetlenen ýan torbalar bilen birlikde talipler üçin torbalaryň önümçiliginiň ýoly goýulanyny bellemek gerek. Gerçek garyt nişany aýak-gaplar öňdürýän kärhananyň hünärmenleri we işleri mundan meýlegem bir garap otamyň gülläp etmegi, mehriman halkymyň bagtyar durmuşda ýaşama uğruna işlere münasip goşan goşmak uğruna ihlasy zähmet çekjekdiklerini anlanyrdylar. Hemde döredilýän şertler mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyda we hormat prezidenti bilen Arkadaly Gahryman Ferdanowda hoşallyklaryny aýdýarlar.